21-22 noyabrda Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň guramagyna ýagşygelli KK ifadyna Halkara Nevit we Gaz Üniversitetinde ýaşlaryň arasynda robot tehnologiýasy boýunça bäsleşik geçiriler. Bäsleşige ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri, orta mekdepleriň okuwçylary we 30 ýaşa çelli ýaşlar bilim ýa-da ilim edarasynyň hödürnamasy bilen gatnaşyp bilerler. Bäsleşik gatnaşçylaryň öz ýasan robotlar bilen 7 uğurda bäsleşmek arkaly geçer. Bäsleşiň ýeňjileri Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan gymmat bahaly sowgatlar we hormat hatlary bilen sylagynar. Iň esasy bayrak bolsa, bäsleşiň 7-nji ugry, ýagny Mission robot boýunça bäsleşikde 1-nji orun alana Ýüpekçi Hojalyk Jemgyýetiniň adyndan Kreliýaty High Combo 3D ölçekde çap edýän häzirki zaman gymmat bahaly printer gowşurlar. Onda näme? Bäsleşige gatnaşmagy howlugyň.